Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullum, Allah subhanahu ve teala Celle Celaluhu Tebareke ve Teala Ol zat ki bizi ýokdan bar edipdir. Şu dünýä gelmeklikden maksat näme? Şony öz pak kelamynda açyklap belli edipdir. Bize bir gelmekligi bolugly. We bize gitmeklik-de şu dünýeden ýüzde-ýüz boljak. Şu gelmeklikden, gitmeklikden maksat näme? Ellezî halakal mewte vel haýate liýebluwekum diýýär Hudaý Tagala. Synag etjek diýipdir. Azmaýyş etjek diýipdir. We şu Allahy ki ýedi gat asmany, ýedi gat ýeri görünmeýän suw bilen saklap dur. Allahy ki her ýylda azyndan az ýazyň günleri Ölüp ýatan baglary direltýär, ölüp ýatan çyratallary direltýär, ölüp ýatan ýandaklary direltýär, müňlerçe-müňlerçe çagajyklary ölüp ýatan bir damja suwlardan döretýär. Şu Allah jelle jelaluhu öz pak kelamynda aýdygly, Innellezî ahýâhâ lemuhyil mewtâ, Bişek şol Allah ki ölüp ýatan ýeri direltýär, hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir musulman dogan. Gelmekligi bolupdyr, ygtyýar bizde ýokdy onda. Gitmekligem bizde boljak. Onda-da hiç bir ygtyýar ýok musulman dogan. Ýöne şu arada ygtyýar beripdirler, akyl beripdirler, pikir beripdirler, kime görä ýaşajak, kime görä gitjek, takdiri to der saýy tedbiri tost. Ýöne musulman doganlarym, wagtyky şu dünýä azmaýyşdan üçin ýaradylan bolsa, kynçylykdan üçin ýaradylan bolsa, käte kynçylyklar bolýar, şahsy bolýar, diňe meň özümiňki bolýar. Diňe meň içer maşgalamyňky bolýar. Diňe meň dogan-gardaşymyňky bolýar. Diňe meň tohum-tijimiňki bolýar. Käwagtda bolýar meň obamyňky bolýar. Käsi muşkilde bolýar şähriňki bolýar. Käsi muşkilde bolýar mantagaňky bolýar, belki türkmen iliňki bolýar, belki Ustany-Gülüstanyňky bolýar we belki külli Iranyňky bolup başladýar. Otam şol kynçylyklar ki şahsy bolsun, hanabadaki bolsun, içer maşgalaňky bolsun, bir taýpaňky bolsun, bir şähriňki bolsun, her bir ýagdaýda musulmanlara bir has-has mesulyýetler näme etýär, ýüzlenýär diýýär. Indi nähadar kynçylyklar bolýar, bütin türkmen iliňki bolýar, Ustany Gülüstanyňky bolýar ki şu günler şu has bir narahaty ki şoň üstünde fezai mejazyda, hakykyda Gürrüň edilip şoň hakynda gaty bir ýürekler gynalygly, ynjygly, muň yzy näjre bolarka, näporum bolarka gelýän habarlara görä, berilýän duýgulara görä türkmen ili ussan gülüstanymyz bitin bir olakan bir gaýga galypdyr. Gürrüň nämäň üstüne şu karhana ýoduň üstüne. Şu Akgalaň tarapyndan gaýra tarapdan salgyla. Şu karhana ýoduň üstüne. Gelýän habarlar şondan gugelden serç edeňde Dogry habary eşitmeklik, okymaklyk musulman dogan gaty gyn bolar. Otam şu bitin türkmen ili ussany gülüstanymyzy aýdylyşyna görä diýlişine görä bir muhatyra oklan şekilli keşiň biz haýygatyna ýetmeli bolýas we şu muşkilimizi hal etmeklige öz kanuny taýdan şer'i taýdan el ele beripde şuny hal etmekligiň ugruna düşmeli bolýas. Elbetde Türkmen iliň gynçylyklary milli suratynda ýagny türkmen iliňki bolsun, Ussany Gülüstanyňky bolsun, türkmen sähraňky bolsun diňe karhana ýodun gürrüň däl. Belki şu wagt şu aşaky derýamyz-da guryp barşy, bara-bara bizden gaçyp barýar. Hol aňryk-aňryk gidipdir, on bäş kilometrläp gidipdir. Awymyz bolsa ýagdaýy şeýle bolgy. We şoňa meňzeş bi Gürgenimiziň öwünden, Garasuwymyzyň öwünden Başdaki akarlar iki akar bolup türkmen iliň üstüne akýardy, oň üstünden mal-gara suwarylýardy, ýagny gandarylýardy, ýer suwarylýardy, düme-düme garpyzlar zatlar ekilýärdi, şoparam nygmatlar bardy, öwden ýok-ýok setleri gurupdy barahym, o nygmat hem gynansak-da, bizden şu gün kesildi. Şu gün bizden kesildi. Arada men Garamahyra gitdim. Otam bir ara bir mahal bolupdy bir obaň gaýrarak çetine gaýaň başyna çykamyzda şonda Ahun aga görýärsiňmi diýdi. O giň ýaýlak akar ýaty. Bu näme? Gadym akarymyz diýýär. Akarlyk belli özi. Şu ýyla on iki aý suw akýardy ştadan diýýär. We şu suratynda tokaý-tokaý edip muny suwlar dolap, dolduryp, düme-düme garpyzlar iki fakat ekip gaýtmaly, orup gaýtmaly. Şeýle bir nygmat bardy ştada, şularyň hemmesi Ahun aga elden gitdi şu günki gün. Näme sebäp? Muňa bir sebebi maddy bolýar we bir sebebi mänewi bolýar ki inşallah ol sebebi mänewi hakynda öwde inşallah taala gürrüň ederis. We şu muşkulatlaň, kynçylyklaň aýrylmaklygyndan çürim, aradan gitmekliginden çürim, düzelmekliginden çürim biziň her gaýsymyzda bir mesulyýet bar. Her gaýsymyzda bir wezipe bar. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Kullukum ra'in diýipdir. Siziň hemmäňiz çopansyňyz diýip. Hemmäňiz çopansyňyz diýýär. We kullukum mes'ulun an ra'iýetihi diýipdir. Her kim öz eliniň aşagyndan her kim bolsun, zenanaň hakynda, oglan-uşaň hakynda, şägirtligiň hakynda, şähriň hakynda, bagşyň hakynda, ussanyň hakynda, milletiň hakynda, Iranyň hakynda ertir kyýamatdan soraljakdyr diýýär. Rehberden ertir kyýamatdan soralýar. Reis-jumhurdan-da soralýar, wezirden-de soralýar, fermandardan-da soralýar, şäherdardan-da soralýar, bagyşdardan-da soralýar, dehiýardan-da soralýar. Şuradan-da soralýar, ene-ene, ata-ata, her kim eliniň aşagynda her kimike bar, şolardan ertir kyýamatynda soraljak we hasdan has-da soraljak jematyň biri kim? Ulamalar. Al ah ol ahun mollalar eke wagan boreşleri bar. Iliň arasynda, milletiň arasynda, döwletiň ýanynda kefi ýörüýär, şu iliň arasyndaky kynçylyklary aýyrmaklykdan çürim, milletiň maddy muşkilatynyň ref bolmaklygyndan çürim, şolara hasdan has musulman dogan ulakan bir wezipe bar ýene. Türkmen ili arasynda bir nakyl bar. Türkmen näme diýýär? Aç garynda iman bolmaz diýipdir. Näme diýipdir? Aç garynda iman bolmaz diýýär. Türkmen şo nakly pygamberiň bir hadysynydan alypdyr. Pygamber Mukaddes näme diýipdir? Kâdel fakru en yekûne kufra diýipdir. Garypçylyk ýakyn diýipdir, adamzady külen dinden çykarsyn diýipdir. Otam şo taýda musulman doganlarym, hasdan has ulamalaň wezipesi şi. Biz eger milletiň dininiň hakynda, imanynyň hakynda, ahlagynyň hakynda, nikasynyň hakynda, toýunyň hakynda, şoňa meňzeş aýatynyň hakynda haýsy bir ýagdaýda Şu forum wezipeleri şerigat biziň boýnumyza goýup sogap diýip ýörtýän bolsak, eýnen şol ýüzden ellisi, belki ýüzden segsenisi biz milletiň maddy taýdan muşkilatlaryny, maly taýdan muşkilatlaryny, ijtimaýy taýdan muşkilatlaryny obadan, şäherden, her bir ýerden şu kynçylyklary almak, aýyrmaklykdan çürim Biz ulamalaryň üstüne hasdan hasa ýaňky aýdyşym ýalak şol boreşi bar, kefi ýöriýän ulamalaryň üstüne wezipe dolanýar. Eger şo forum ulamalar, biz ulamalar eger milletiň şol maddy muşkilatlarynyň aýrylmaklygyna zähmet çeksek, biz eger ýüzden segsensin agramymyzy şoň üstüne goýsak, millet osamara hem din-diýanata biziň entejik gürrüňimiz bilen malahym suratynda ýüzlenip-de olaň hem dünýesi hem ahyretiniň malahym inşallah abat bolmaklygyna sebäp boljak. Ýöne muhim mesele bi judaýaz ihtilafat mentygy hulasa wehhabi osmany o gürrüňde bir goýmaly ýeri bar. O gürrüňiň öz jaýynda bir erzişi bar, makamy bar, gyýmaty bar. Olaram aýdylyp dur, edep bilen, hormat bilen aýdylar, diýiler. Allah teberek we taalaň öz haky öwe sürer. Her kimem hak bilen adamsynyň ulamasynyňa yzyna düşsün, ýöne edep hormaty bir-biriniň hakynda saklamaklyk gerek. Ýöne şuňa meňzeş muşkilatlar orta gelende Biz o gürrüňleri goý dursun edipde öz jaýynda dursun. Olar hem öz jaýynda möhüm gerek zat. Ýöne şuňa meňzeş zatlaryň hakyny musulman doganlarym el ele beripde öz hakymyzy almaklyga alada etmeli. Hak almaklygyňda öz Iran ýurdumyzda bolsun, daşarky ýurtlarda bolsun iki ýoly bar. Bir şerigat taýdan kanun ýoldan ýolda gidipde hak almaklyk bar. Bir şerigada ters kanunyň tersine gitmeklik bar. Kanunyň tersine gitmeklikň hakyny musulman dogan Beýle bir zat biziň awala oňa güýjümiz ýetmeýär. Şerigat boýunça-da haýsy bir memleketiň eliniň aşagynda ýaşap ýören musulman dogan, şoň kanunynyň düzgünine görä biz öz haklarymyzy almaklyga bize musulman doganlar borç edip goýupdyr. Onsoň şo taýdan aýtjak bolýanym şi karhana ýoluň hakynda. Zereri barmy, peýdasy barmy? Ýaňy aýtdym-a başda, Google-y gözläňde Munda bir ugur görnenak dogrusy. Ýöne Google bize bir elmi gaty berenak. Oň aýtýany ýüzde-ýüz dogry diýmeklik o bilen bolmaýar. Ozam şo taýda musulman doganlarym siz iki namaýndeý mejlis bolup dursuňyz, bagyşdarlar iki ortada bar türkmenlerden ýa parslardan, fermandarlar iki bar türkmenlerden ýa hulasa welaýatlerden, şu hulasa şäherdarlar bar, şoň bilen şuralar bar, dehýalar bar, hasdan hasa ulamalar iki Şu ýaňy başda aýtşym ýalak barahyň wagty ki şol räý gerek bolanlarynda şol ulamalaryň üstüne gelipdi barahyň şolaň üstünde maş suratynda öz işlerini marahym öňe sürýärler şolaňra bir ulakan borçy getirildi mutakasys adamlar orta ataldy. Mutakasys adamlary ki şu ugurda takassuslar bar tahkyk etdirtildi. Tahkyk eden bolsa getirildi eraýa etildi. Hakgaý delaýylar gaýymdan gaýym mohkemden mohkem getiripdi şu suratynda marahym bir işimiz gaýymlapda şony marahym kanuny suratynda inşallah taala Eger şoň çyn zereri bar bolsa we zereri barlygy sabyt bolandan soň musulman dogan biziň döwletimiziň adamlarymyza bar ahim biziň zererimize inşallah taala razy bolmany şul zereri inşallah taala ortadan götermekligi alada ederler. Men şu wagt bir ahun adam. Allah taala maňa esandyr hafyzy Kuran bolupdyryn. Okypdyryn ahun bolupdyryn. Ondan gönde-de bar ýene bir zat okypdyrys. Şu okymaklyk bilen, şu wagt gapydan bir däne mühendes geldi. Ahun aga indi hem şeýle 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 diýip barahym karhana ýoduň hakynda maňa gürrüň berdi. Men oň hakynda ylmym ýok, bilimim ýok ýani. Men hä diýerin duraryn. Ýene biri gapydan gelse, ol ýamanlamana dursa, biri öwmäne dursa, men iki arada muň hakynda meň bir tahassusym ýok. Ýöne olar iki şunkun türkmen il arasynda nemaýyndagan mejlis bir otyrlar. Kim öwrülemäýin, ol ulamalar eken şolar bilen ertibatlary bar, ol ulamalar eken nemaýyndagan mejlis çykjak bolanlarynda şolaň ýanyna gelip räý alýarlar, men tagazam şol ulamalardan, şol ymam jumgalardan, şol iliň arasynda, döwletiň arasynda, döwletiň ýanynda boraşy bar ulamalardan tagazam şu ki getirle tahassusly adamlary öz türkmenlerimize az däl, hakykaty oturtyrlar, Delillerini güýçlendiripdi barahym, hakga bir pogta gaýym delilleri ýetirle, peýdasy barmy, goý dursun etilde. Millete-de aýtsynlar. Zereri barmy, zereri bar bolandan soňram, munda şu suratynda barahym, kanuny suratynda inşallah taala şu hakymyzy almaklyga we şu zereriň öňüne geçmeklige inşallah taala näme etmek gerek inşallah alada etmeklik gerek musulman doganlar. Elbetde şu muşkilimiziň aýrylmaklygynyň hakynda we başga nagadar muşkilatlar döreligli, bikarylar beter käneligli, Fesat beter käneligli, namysymyz hatara çüwli, abraýymyz hatara çüwli, erbet-erbet zatlar eşidilýär. Şu kynçylyklar aýrylmadan çürim hä ýaňky bir gürrüň. Öz tertibi bilen öwe gidip-de öz hakymyzy soramaklyk gerek. Emma diňe bu bilen bolmaýar. Baryp Döwlet agaň gapyny kakmaklyk, ulamalar öwe çüp-de, Gapyny kakyp bilip-de, gapyny açyp biljek adamlaryň üstünden ýol alyp-da, gapy kakyp-da hak almaklyk bi işiň ýüzden ellisi musulman dogan. 50 agramy başga bir ýerik bermeklik gerek. 50 agramy başga bir ýerden düzeltmeklik gerek. Ýogsam bize dogry düzgün tapylmaýar musulman doganlar. Dogry düzgün tapylmaýar. Ol ýüzüň ellisi niräk garşym bolmaly? Başga haýsy bir gapyny kakmaly? Niräni düzeltmeli inşallah Allah nesip etse. Indiki bölek gürrüňde bilýänje zatlarymy aýdyp bereýin inşallah ki bir gawulyga bararys. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.